İslamda namazın hükmü farzydyr. Kur'an-ı Kerimde Allah Taala şeýle diýär: Ey Muhammed, iman getiren bennelerime aýt, alyw satu we dostluk ýakyn bolmaýan gün gelmezden öň namazy dogry okasynlar. Peygamberimizden sallallahu aleyhi we sellem haçanna İslamyň farzlary soralyna şeýle diýär: Bir gece günnize okulmaly 5 wagt namaz. Sonra berýän kişi boynumda bulardan başgasy barmy diýende ol, ýok, diňe goşmaşy okujak diýmeseň diýip jogap berýär. Başga hadisde şeýle diýär: Her biriňiziň gapysyna derýä bolsa, günne onu 5 gedek suwa düşünse, ol kişide 40 hapagalar öýdýärmi? Aýtdylar, onu 40 hapagalmaz. Ol bu 5 wagt namazyň misalydyr. Allah olur sebäpli günäler geçýändir diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Ma'raç gecesi barada hadisde şeýle diýär: Ol ýani namaz san taýdan 5'tir, sowap taýdan 50'dir. Inni namaz okumayanın hükmü näme? Şu ayet hadisleri okan. Berişteler bu näkärlere sizi bu dowzaha getiren zat näme diýerler? Olur biz namazy berjay etmezdik diýip jogap bererler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem başga hadisinde şeýle diýär: Biziň we olaryň kapyrlaryň arasyndaky ýani parh tapawut namazdır. Kim on taşşasa şeksiz kapyr bolur. Kim bileşeýin namaz taşşasa Allahyň ähdi ýani borawy onuň aýrylanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ýene bir hadisinde aýtýar: Kullun piyamat gününü amalından ilkenci hasap soruljak zat namalıdır. Eğer düzü olsa utuş ve nejat tapar, eğer bozuk olsa düzüdel olsa utulur ve helak olur. Ömer ibn Hattab Allah onun razı olsun şeýle diýär: Ünsperin namazı itiren kişinin İslamda hiç ýer nesibesi yok. Adırdan musulman doğanlar, namaz okuyan o namaz okumayan doğanlarımız. Bu ayet hadisler aýtmaktan maksat namaz okumayanları kapyrlykda günäkärlemekde. Belkim olary dostluk habaryn aýtmak, cezadan alyp galmak, nesihat etmekdir. Seredin käbir namaz okuyan adamlara, käbir hassa, käbir maýyp, käbirniň aýagy ýok, käbirniň eli ýok, käbir kör, käbir kirlal. Göne şonda da namazy taşlanap. Pikir edip gör, senne şondan beter bahana bamy? Seniň diline almana bahanan tapylarmy? Şol ýal adamlar namaz okuyan bolsa. Näme da seni namazyny alyp galýar? İşmi, okumy, fewdamy? Göne şonuň sebäp. Bu zatlaryň hemmesini üstünlüğüň sebäbi bolup durýan zat namaz dälmeýsen. Sen gaýtym, namazy taşlap öz işlerini kynlaşdyrýan. Ya men entek ýaş diýänmi? Entek bir okuw otaýyn, öýlenip toýa deýin. Bir arkaýynçylyk bolara, şonda nesip bolsa okaryn diýänmi? Şonu bilgin. Bu dünýäde seniň diýän arkaýynçylygyň ýokdur. Bu durmuş hiç wagt kynçylyksız däl. Adam ogly nirde we haçan öldüğünü bilmez. Şonuň üçin men entek ýaş diýip şeytanyň düzüne düşäýmedim. Seredim, Allah Taala näme diýär? Sabr etmek we namazy berza etmek bilen Allah'tan kömek soran, takip, sabr ve namaz Allah'tan gorkyanlardan beýlekler üçin oli agry işdir.